13-nji maýda Täjikistanda garasy döwletleriň arkalysygynyň ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňesiniň mejlisi geçýär. Paýtaht Duşanbede dar ýerimde geçirilen duşsugy Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredowdan galan gyda döwletleriniň ähli baş diplomatlary geldiler. Meredowyň bu gepleşiklere gatnaşmajakdygy barada şu hepdeniň başynda Azatlygyň çeşmeti habar beripdi. Onuň sözlerine görä, Meredowyň häkimetdäki täsiriniň peselmegi Serdar Berdimuhammedowyň prezident taýlanmagy bilen bagly, şeýle-de onu wezipesinden çetleşdirmek meselesi eýýäm çözülipdir. Täjikistanyň paýtagtynda geçýän GDA ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňesiniň mejlisine Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Moldowanyň, Russiýanyň, Täjikistanyň we Özbekistanyň baş diplomatlary gatnaşýarlar. Türkmenistany bu gepleşiklerde ýurduň daşary tiýatry edarasynyň başlygynyň ornbasary Wepa Hajiýew wekilçiligi edýär. Azatlygyň çeşmesi türkmen diýiminiň başlygy Raşid Meredowyň Duşanbedäki gepleşiklere gatnaşmagynyň planlaşdyrylmaýandygy barada 8-nji maýda habar beripdi. Ol Meredowyň tiýatry täsiriniň peselmegini Serdar Berdimuhammedowyň prezident hökmünde häkimet başyna geçmegi bilen baglanşdyrýar. Bu we ozalky ygtybarly maglumatlar beren başga da bir näçe çeşmämiz martdaky ilk prezidentlik taýlawlaryndan ozalym Meredowyň eýeleýän wezipesinden boşadyljakdygyny aýdypdylar. Martdaky prezident taýlawlarynyň netijeleri boýunça häkimet atadan ogla geçirilip Serdar Berdimuhammedow ýeňije yglan edildi. Sol pursat Meredowyň Ýewropanyň ýurtlarynda ilçi bolup işlän ýa-da işleýän emeldarlaryň biri bilen çalşyljakdygy aýdylypdy. Meredowyň çetleşdirilmegi bolsa, täze prezidentiň hökümetiň düzüminde Meredow ýaly täsirli şahsiýeti galdyrmazlyk itligi bilen düşündirildi. Emma Serdar Berdimuhammedow prezident bolandan soň ozalky ministrlaryň täs ählisini sol sanda Meredow hem gaýtadan wezipelerini belledi. Sonda Azatlygyň çeşmeleri Meredowyň daşary işler ministrliginiň ýolbasy wezipesindäki günleriniň sanalgydygyny tekrarlap, onu wezipesinden aýyrma kararynyň bu baradaky maglumatyň tyzyp çykmagy sebäpli soňa goýulandygyny aýtdylar. 61 ýaşly Raşid Meredowyň tiýatr karýerasy 1990-njy ýyllaryň ahyrynda ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow döwründe başlandy. Ol 20 ýyldan hem aşy döwrüň içinde sol sanda 2007-nji ýylda häkimet başyna Gurbanuly Berdimuhammedow gelenden hem soň ýokary wezipelerde işledi. 2001-nji ýylda daşary işler ministri wezipesine bellenmegi bilen ol sol bir wagtyň özünde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary hem boldy. Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleri Uly Berdimuhammedowyň häkimeti döwründe Meredow täsiri boýunça ýurtdaky ikinji adam hökmünde garalandygyny aýtdylar. Olaryň sözlerine görä, soňky bir näçe ýylyň dowamında Serdar Berdimuhammedowyň tiýatry basgynçyklaryndan uly tizlik bilen ýokary çykarylmagynyň netijesinde Meredow öz täsirini ýitirip başlapdyr. Azatlygyň çeşmesi 8-nji maýdaky söhbetdeşliginiň dowamında Meredow wezipesinden çetleşdirmek baradaky kararyň baryp 2021-nji ýylyň güýzünde çözülendigini ýatlatdy. Sol döwürden başlap onu möhüm tiýatry wakalardan çetleşdirip başladylar. Ol daşary ýurt taparlarynyň dowamında Türkmenistanyň diýimine ýolbaşçylyk etmegini hem betetdi. Duşluklarda protokol boýunça onuň bolmagy şert bolan hem bolsa, bu barada resmi habar serişdileri hiç hili maglumat bermeýärler. Mysal üçin geçen hepde Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýöretip wekili geldi. Onu daşary işler ministrliginde Meredow kabul etdi. Emma bu barada hiç hili habar ýaýradylmady diýip sesmämiz aýtdy. Geçen ýylyň aprelinde Meredow GDA-nyň daşary işler ministrleriniň geňesiniň Moskwada geçirilen mejlisinde Türkmenistana wekilçilik etdi. Emma bu görnüşdäki oktýabrda Minskde geçen mejlise eýýän Meredow gatnaşmady. Sonda Türkmenistan tarapyndan bu duşsugy ýurduň Belarusdaky ilçisi gatnaşypdy. Türkmenistan GDA guramasynyň assosiýerlenen agzasydyr. Emma soňky ýyllar ol bu guramada barha köp rol oýnap başlady. 2019-njy ýylda Türkmenistan bu gurama ýolbaşçylyk etdi. Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa ýurt baş tutanlarynyň geňesine başlyklyk etdi. Duşanbedäki duşsuk Russiýanyň Ukraina garşy sebäpsiz başladan urşunyň arasynda geçýär. 2014-nji ýylda Russiýa Krim ýarymadasyny basyp alandan soň Ukraina de facto, ýagny iş ýüzünde bu guramada öz agzalygyny toktatdy. Emma onuň guramadan çykmagy ýuridik taýdan berkidilmedi. 13-nji maýda Duşanbede geçen duşsuň guramaçylary mejlisiň geçen zalynda Ukrainanyň baýdagyny asdylar.